Ramazan. Ya Ramazan, teşna bulup kütken idim seni. Köz yaşlar bilen oygattın meni. Kalpuklar gerçe kurup ketken bolsumu susuz. Kalbiler aktı aşık deryasıda üzlüksüz. Körsettin günahimni maňa. Pişanam yerge urulganda. Eskerttin bu dünya bir hiyal. Hakikat emas, aç közüňni. Aňsız özümge kıldım zulüm. Tutup dünyany meniň dostum. Kaygurma, kötürgin kuluňny, çeksizdir Tanrymyň rahmeti. Kur'an nuru bilen toldurgın. İman yamguryny yağdurgın. Asırgın köňlümniň urukyny, cennetge yetküz şahlaryny. Ya Rabbim, şükür bu aynyň şerepi bilen halkym üçün yana bir ötünüş. Dualarymyzni emellerimizden emas, rahim şefqatiňiň saýysida kubul kılgın. Zulqaida İslam kalendarynyň 1442-nji ýyly Ramazan 30-njy güni.